Salam, Sonogoldun Yerevan Brilliant söýýän müşterileri, gelirler, gyzlar bugün men size täze gelen täze model Yerevan Brilliant 3 modeller komplektler abzor edeýin gyzlar. Aýsy bir gerek bolsa arkaýyn jaňlaşyp habarlaşyp bilersiňiz, isleseňiz kommentariýa edebilirsiňiz, niçkäme ýazsaňyzam adsen suratlaryny ugradyp abzor edip görkezärin gyzlar. Bahalaryny aýdyp beren arkaýyn sorabilersiňiz gyzlar. Golaýdanam görkezäň gyzlar häzir. Seredin gyzlar bu oteldagy 2 gat gelýänler hemmesem bantdanam geçenler 580 arasy proba. Arkaýynam barlady bilýänsiňiz gyzlar, ýüzjeklerem. Etel şu modeliň kiçik görnüşem bardyr. Seredin etel şu bir model kiçik görnüşem bar, uly görnüşem bar. Ýagdaýyňyza görä etlerini aly bilýänsiňiz gyzlar. Uly halkaçam şolar ýani bir kiçik görnüşi, birim uly görnüşi. Atynäşinçe owdan oturýar. Gyzlar takyp görärin diýseňiz gelip takyp görüp bilýänsiňiz. Ýok saýlap aljak diýseňiz saýlamany hem ogrady bilýänlerini görnüşedi. Özüňiz görüp saýlap aly bilýänsiňiz gyzlar. Bunlar ýanam täze model baget görnüşimiz bar. Seredin owdanja ütgeşjek zatlar takynaryny diýseňiz ütgeşik takmany gowy genler üçin. Seredin gatgawja näşinçe zatlar. Bankdanam geçenler hemmesem arkaýyn barlady bilýänsiňiz. Gelne geçirmänem ýüzüň utanmajak gatgawza Yerevan Brilliant baget. Bunlar ýani ýerije brilliant görnüşlerimizem bar. Seredin brilliantlaryň arasydygyny owdanlygyny. Gatgawja uly zat halamaýanlar üçin kiçem-de ulam däl günnelje takmanyda gatgaw bolýar. Owdan görnüklice gatgaw zatlaryň biri. Gyzlar gelne geçiräýmänem owdan zady düşünýäni görenden tanaýan nurlaryny owdatdygyny brilliantlaram guýma brilliant arasydyr arkaýyn barlady bilýänsiňiz gyzlar. Bular ýanjy ulja görünýän görnüşimizem barny. Soňluk model gowurýanlar üçin gatgawja model şuda. Yerevan Brilliant gatgaw zatdyr gyzlar. Ütgeşjek zat takynaryny diýseňiz, näsede gowzatlar gelenler gyzlar. Bu görnüşimizem bar, hadawoý modelimiz. Şundan 3-4 görnüş satanlaryny gatgaw görýärler şu modelim. Näjinçe gowzat şuda gyzlar. Bularyň gwozdik diýillerem bardyr. Bular ýani zamokly hyllaram bar. Owdan görnükli zat ulyrak ýaşly aýallara hem bolýar, gelne geçirmänede hadawoýjy model hem mekşe gowja gelişen modellerimizden biri. Aýsy birini halasaňyz gyzyklanabilirsiňiz gyzlar. Deseňiz jaň etseňiz hem gelip görerin diýseňizem şu elimizde täze modeller gelenler gyzlar arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz. Sonogold bilen galalyň, gollalyň mehribanlar. Instagramdan, YouTube kanalymdanam girip gollamany ýatdan çykarmalyň girýänleriňiz bar bolsa sizden uly haýyş gollaw bermeniňizi haýyş edýän gyzlar. Başga da gerek zatlaryňyz bolsa sorabilersiňiz arkaýyn abzor edip görkezärin gyzlar.